Istihara diýenleri bir iki rekat nefil namaz, şony okyp, işiň Hudaý Taala salmaly. Ymam Gazali rahmetullahi aleýh şu namazy istiharany düşündirjek bolup, älem jahan dünýäň işini üçe bölüpdir. Şu dünýede iş bolsa, şu üçden çykmaýar ýagny. Biri haýyr iş, näme ýalak, onça hulasy taksim edin, biri haýyr iş, biri şer iş, biriniň haýyr şeri belli diýdi. Kül dünýäň işi şeýle. Haýyr iş näme namaz ýalak. Arada ýalak. Haýsy bir Hudaý Taala bilen pygamberiň buýran zady set derse haýyr, Muňa oturyp Hudaýa ýa bendesine maslahat salmak gerekýär, men şuny edeýinmi, etmäýinmi diýip. O hakykat awal buýrulan zat, etmeli. Şer işde şeýle. Şer işdeki adyny tutup bermeli. Muňa-da oturyp maslahat salmak gerekýär. Ki maslahat bolsa men mundan tirek çekjek, nas atjak, he? Bu zatlara maslahat gerekýär. Arada birsi işle bar, haýyr-şerligi belli de. Näme ýalak, tutjak işiň bar, gitjek ýeriň bar, etjek nikaň bar, gyzyň berjek ýa gyz aljak, He? Haýsy biri bolsa bolamaly. Şu zatlarda işiň Hudaý talak salmaly. Şuňa diýen istihara. Haman gapydan biri gelipdir, sen gyzyňa. Omy näme etmeli? Öňçäk meşwere etmeli, soram istihara etmeli. Dykgat ediň öde. Iki zadyň ähmiýeti beter göňde. Pygamber Hudaý näme diýýär? Mä nedime men istijara. Meşwere eden adam peşiman bolmaz. We ma khaba men istihara. Istihara eden adam şikes ýemez diýipdir. Iki zat zat möhüm. Meşwere etdiň diýipdir pygamberimiz. Istihara ediň diýipdir. Meşwere kim bilen bolýar? Meşwere adam bilen bolýar. Istiharany kim bilen etmeli? Istiharany Allah Taala bilen etmeli. Öwçe hamana sen şu hesap et. Bir iş piş gelip dur, haýyr şerlik belli de. Hamana sen gyzyňa biri gelip dur. Ýa sen ogluňa birine baryp dur. Ýa sen özüň öýlenjek birine barýarsyň. Öwünçä sen şony adaýarsyň, ideýärsiň, soraýarsyň. Maslahatlaşýarsyň tanyýanlar bilen beýle he näporum şi? Gelip duran näporum? Berjek bolup duran näporum? Aljak bolup duran näporum? Tutjak bolup duran işiň näporum? Şulary maslahatdan geçmeli öňçe. Maslahaty kim bilen etmeli? Pygamber ony aýdypdyr, Isterşidu al akyl we la ta'suhu fetendimu. Bir ba tejribe adam bilen maslahatlaşyň, aýdandan çykmaň, peşiman bolarsyň diýipdir. Hamana sen şo derýa işejek, ýa çörekhana işejek. Ýa şoňa meňzeş bar, hem ben naýy etjek. Her işiň bir ugruna gelip beren adamlar bar. Şol işiň ugruna gelip beren adamlardan maslahat almaklyk gerek. Ne yaparym şul iş? O barýan adamyňda ne yaparym bolmaly? Hyýanat etmejek bolsun saňa. Bir ynamly adam bolmaly. Pygamber Hudaý sana isterse al akyl diýipdir, akylly adam. Bilimli adam, batejribe adam, saňa dogryny aýtjak adamdan maslahat almaly. Şonuň adamlar bolýar, bar falan baz falan zadyň bazagyny sorýan, çünki şony özi işe girip bahyçylyk edip bar, ýamanlak görýär. Näme? Ol o jüre däl. Pygamber el musteşar mu'temenun diýipdir. Bir adamy ki senden gelip maslahat alýar, şo ynam edilen adam diýe. Saňa gelip biri falan zat, falan zat, falan näce diýip aýtsa, Pygamberden şoňa ynam edilipdir diýipdir. Ynam edilen adam gelip de hyýanat etse näme bolýar? Şeýni ulakan bir günäkärçilik. Onam şo taýdan öde haýsy bir iş etjek bolsa şo meşwere etmeli. Etjek işlemizde, tutjak işlemizde, gitjek ýerlerimizde, etjek nikalemizde haýsy bir işi ki şoň haýyr-şerlik bellidi. Şunda näme etmeli? Maslahata salmaly oňça. Maslahat maslahat dälmi? Eger maslahat bolsa, bilýäňmi? Onam istihara okamaly. Maslahat bolmasa, külen el çekmeli şundan. Men ýadymda ir wagt bir dost ýarlaryň biri ölenmeli boldy. Osam meni öwe saldy. Sen tahkyk et diýdiler şuny. O men tahkyk etdim gidip şol oba. Gök gadym gök çupan bilen. O men beýlen şeýlen soradym, ahyr näçe ýerden soradym, belli boldy şol dost ýarlar şol obada. Tanýarlar-da bir-birinden. Ne yaparym bu gyz? Onda bir bir muşkili barmyşdyk ýani. Biri bilen o Tehran çykyp gidipdir. O men gelip aýtdym, falany muňa dost muşkili bar diýdim. Şeý diýip aýtýarlar diýdim. Abraý zady iliň arasynda diýdim, küllen hatşadar, muň muredi bar diýdim. Muň diýdim, gynanç form bir narahat etýän ýeri bar. Omy diýdim, menden nä gelen habarçy diýdim. Indi diýdim, sen başga birini gözläp ber diýdim. Indi ýok diýdim, men ysgar etjek diýdim. Indi diýdim, kelle agyr diýdim, dogry şer diýdim. Dogry şer diýdim. Dogry şer bolup duran zada, ýa Allah şuny haýyr bolsa maňa ber, şer bolsa saw diýmegiň manasy barmy diýdim. Bula şer diýdim. Biriniň abraýy hatar deseň, erteki gün bunu aýal, erkek bolup ýaşajak. Oham sen bu şu wagtdan balaky şuň teleke töhmet üstünde ertir mundan oglan uşak boljak, hä, palaýyndan önen diýip aýdarlar. O sen şu forum, şu forum eden gyz oglan gelip saňa abraý bermesi kyn. Ýok men sara goýjak diýip aýtdym, näme? Güýjümiz ýetmedi, o hasan şony öz ýanyna istihara okyp aldy. Şu wagt şoň başyna bela getirir şu heleý. Külli ma betbagt etdi şol erkek adamy. Betbagt etdi ýani. Onsoň şu taýda mana göre wagty keş etjek işlerimizde maslahat ýok dämi? El çek şundan maslahat de. Welin ki ýüregiň agyrdy gelse. Ýüregiň kyn de bolsa gawy görüpdirsiň hi. Peýda bar diýip dursuň. Ha, ajap bir zat diýip dursuň. Emma maslahat bermän nulla. Bizle diýip durlar, sözle diýip durlar, şeýdem. Şo taýda maslahata gulak asmaly. Indi bir boldy, maslahat etdiň indi, adamzat bilen köneler aýtdylar, maslahatly don gysga bolmar diýipdir. Gysga da bolsa näme diýipdir? Ökünji bolmar diýipdir. Maslahatlaşmaly. Maslahatlaşypdan, maslahatdan geçdimi, indi gawy diýdiler, gawy iş diýdiler, gawy oglan diýdiler, gawy gyz diýdiler, gawy han bar diýdiler. Indi şular iki rekat nefil namaz okyp, Onuň üçin işiň Hudaýa salmak gerek. Allahumma inni estahiruka bi ilmik. Ýa Allah, men seň ylmyňdan haýyr isleýän. Ýa Allah, ýa sen bilýäň men bilemak diýip aýtdygyň. Wa estagdiruka bi gudratik. Ýa Allah, seň gudratyňdan men gudrat isleýän. Wa es'eluke min fadlikal azim. Ýa Allah, men seň uly fadlyňdan isleýän. Allahumma in kunta ta'lam. Ýa Allah, eger bilýän bolsaň, enne hazal emr şul iş diýýäň. Şonda ýüregiňe salýaň şol işi. Näme iş? Palanyň gyzyny aljak. Palanyýa gyzymy berjek. Ýa gyzyň özi okýar, men palanyýa barjak. Ýa oglanyň özi okýar, men palanyny aljak. Allahumma in kunte hadal emr, ýa Allah eger şul iş diýeňde, şonda şu ýüregiňe salma şol işi, haýrul li fi dini, maňa haýyr bolsa dinim hakynda. We ma haýrul li fi dini we maaşi günüňşuň hakynda. We akybet emri, ýa Allah meň soňumyň haýyr bolmagyň hakynda. Şu maňa haýyr bolsa ýa Allah, faqdurhu li. Ýa Allah şu mukadder et maňa. We ýessirhu li, ýa Allah şu maňa asan et şuny. Summa barik li fi, ýa Allah şuňa bereket ber diýip doga etýär. We in kunte ta'lem ýa eger bilýän bolsaň, enne hadal emr şul iş diýeňde ýene ýüregiňe salýaň. Haýsy iş bolsa, tesewwüriňe salýaň, falan iş, şerrul li maňa şer bolsa, fi dini dinim hakynda, we maaşi günoňşugym hakynda, we akybet emri ahyr akybatym hakynda maňa şer bolsa, fasrifhu anni. Şony menden daşalt ýa Allah. Wasrifni anhu menden şondan daşalt. Wagdur lil haýt haýtu kana, summa ardini. Ýa Allah, nirä gawy bolsa, mukadder bolsa men şeýle Urukdyr, we men-de şoňa razy et diýip sen şformam etýäň, işiňi Hudaýa salýarsyň. Osam ondan soňram her wagt okysaň okaýamaly. Nefil okyp bolýaň, wagt okybermeli. Osam şu suratynda galyben bolýar dişiň üstünden rahnamaý bolýar. Diş esil däl. Emma gije dişiň üstünden rahnamaý bolýaň. Kebir çapak görseň, balyk görseň, kebir çapak görseň, diri görseň, öli bolmasyn. Ulakan balyk görseň, derýa görseň, ýaşyllyk görseň, awdallyk görseň, aklyk görseň, bir giňişlik görseň, onda şu gawyň ugry. Ýok, öli diri çapak görseň, öli balyk görseň, hawa, garap ýatan marahym bir harap derýa görseň, laý suw görseň, ýylan görseň, içýan görseň, ot görseň, gorkuzýan zat görseň, şu dogryň ugry däl, Hudaýdan habar şu. El çekmesi zatlardan şonda. Hä, sen şoň Hudaýa salyp durmaý, şuny şoň zat däl. Ýa Allah haýyr bolsa, urukda şer bolsa, diýdiň näme? Şuny şeýdip öwe gideňde, Onsoň şol beter we ensetdesiz muvaffak bolýar. We istiharan nahaýatyn ýedi tarap okymaly diýipdirler. Sünnete mutabyk ýedi tarap ýedin-ýedin okaýarsyň. On bir sapar, iki tarap ýüregiň açylyp gitýändir özi, bolmaly bolsa. Haýyr bolsa ýa-da urulyp gidendir. Käwagt bolýar käte adamda diş görüp bilenok. Diş äsinde bir tarap oky, iki tarap oky, o-da ýüregiň nähili? Etminden tapýarmy, tapanakmy? Ýüregiň giňişilýärmi ýa ýok, başga forma bolýarmy? Ýüregiň sowuýarmy? Bunu bu zatlardan aňlap bilmeseň, şol işiň ugruna düşmeli. Haýyr bolsa ugrugar gider özi. Şer bolsa-da sowulýandyr başyndan. Men ýadymda Gülküýst bar-da, ýene Gülküýst. Mantowy Türkmenistana Gülküýst diýip birden mamla hamala internet şow beýle şeýle getirdiler. Şoň-da başyna bir näsine ahun biziň dost oglanlarymyz ne öçüp berdiler. Oň uly soran meselede sag aman sawuşly ýöne. Ýöne şonda maňa pişnahat berdi. Şonda şeýle şeýle ine, şform size beýtme şeýtme bolsa elde näme peýda? Ajap bir zat görende hi. Omy kim bilýär dogry dogry däldigini? Allah Taala gowy bilýär-de. Zahyr görünip durşuna ilat ýokdy. Şol Ebbelim mar suratyna gelipdi. Fet Darül Eftadan sen habar alýançaň wagt alýardy heniz. Şol Ebbelim murat şony gelip durany. Tahkyk etmäge ihtiýaj bardy. Ondan men şol iki rekat nefil namaz istihara okydym. Äsem küllen ýadymdan çykdy şol. Hudaý Taala men şunu ýadymdan çykardy küllen. Soram şol ugurda gelip ben ahun mollalaryň içinden werşkes bolaly da boldy. Betname de getirdi gaýtam ulamalara bilýän. Şoňa meňzeş bir de haýsy bir ýaşaýşymyzda maslahat bolsa, haýsy bir etmeli iş bolsa, haýsy bir gitmeli ýer bolsa, haýsy bir goşulmaly zat bolsa, şyň haýyr-şerligi belli dä bolsa, onda şo zady ysgar okymaly. Haýyr, haýyrlygy belli, şerigat buýrupdyr aga, sen hemsaýaň bilen urşup dursuň, bagyşla ýalňyşdym. Hemsaýaň hemsaýaň bilen urşupdyr, sen-de görüpdirsiň hemsaýaň biri şoňa zulum edipdir. Şaýatçylyga çagyryp durlar. Ol kyn gördi, bir şer bolamasyn, her näme bolsun, baýat barmaly, şaýatçylyk bermeli ýani. O tada şerigatyň hökümi bar ýani. Wellezine hum bi şehadatihim kaimun diýýär Allah Taala. Öz şaýat bermeklerine diýýär dik durýan adamlar diýýär. Kim olar? Imanly adamlar. Ähli jennetiň bir sypaty diýipdir Hudaý Taala şony. Şoňa meňzeş iliň arasynda ýokuş görülýän zat däl. Şerigat taýdan ýokuş görülip duran zada muny oturyp maslahat almak gerekýär. Ýa şaýat nagadyr adamlar bolsa, hamana biri men sakgal goýjak diýýär hamana. Şu uly iliň arasynda sen sakgal goýjagyň tomaşa da. Emma sen mara şerigat, şerigat söýýär. Men oturyp maslahat almak gerek, men maslahat bolsa, şuna men sakgal goýsam näce maslahatmy şoňa? Muňa maslahat gerek ýa ki? Muňa şerigat buýrupdyr, bilýäň? Şoňa meňzeş sözüň gysgasy, gerekli bar hem şu istihara namazyň hakynda oglan uşaga zada şun tälim bermek. O zaman sen şuna eger, şuna ferezen hamana göre bir izdivac etýär da, öýlenýär. Öýlenende istiharasyz öýlenýär. Penja-penja şeý. Şaýat dogry çyksyn, şaýat eger çyksyn belli däl. Her bir habarda tutýan işinde-de şeýle. Şaýat peýda bolsun, şaýat zerer bolsun. Iş bolsa ýene ganyma da gürrüň şu izwajyň üstüne, toý etmekligiň üstüne, öýlenmekligiň üstüne. Şu başyňa şer bolup düşse, şuny dogurlamak kyn. Şuny näme etmeli bolsa bilýäň. Ozam şu işlemizde hetmin istihara etmeli. Pygamber Hudaý salam sahaba aýtýar. Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu forumdy Yuallimu ashabahu al-istiharete fil umuri kulliha. Hemme işlerde Pygamber Hudaý sallam istiharany öwrederdi. Her bir iş bolsun. Kema yuallimu sureten minel Kur'an. Kur'andan bir surany öwretişi ýaly. Ne kadar muhim işdik. Şun aýandan Allah Taala bilýär da. Sen dünýe taýdan saňa perişany gelse, sen diniňi perişan etýär da. Seň fikriňi harap etýär. Hanybada narahaty döretýär. Ýene bir zat etýär. Nagt kynçylyk döretýär bilýäň. Şo taýdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işiňizde öz Hudaýyňyz bilen maslahatlaşsaň gidin diýipdir. Edeýinmi ýa-da etmäýinmi? Bolsunmy ýa bolmasynmy? Şuparym. Emma eger sen hesap et, özi häkinde bir duýgy bar da bilýäň, aý maňlaýyňa ýazgyly ahym diýýär bilýäň. Bila nisbet bar ahym bir zadyna şikes diýipdir, maňlaýyňa ýazgyly. Ýok, Hudaý seň etşiňe görä ýazýar şu dünýede. Sen bolup berşiňe görä Hudaý Taala ýazýar. Sen ýani şuny setderse şeýlälin ýani. Allah ta biziň muamala biziň ämalymyz bilen wagty ki sen etjek işiňde oturyp da sen Hudaýa salsaň, Allah ta sen hiç wagtda nakam etmer, namurad etmer, hiç wagtda saňa şikest bermer, hiç wagtda şonda saňa ökünç bolmar, hiç wagtda şonda başyň aşak bolmar. Ýüzde ýüz şeýle bolýar şu musulman dogan. Hawlukmaly oglan hawlugar Tut wagtynda bişer diýipdir. Eger howlukmany şeýdip maslahatlaşyp gitseň, öwräkde sen bar, Allahdan saňa towfyk berip gönendirer ýani seni. Gönendirer. Emma howluksaň, diýýäňmi? Ysgaraňa howluksaň, aý, hulasa ella bella gerdeni molla diýýär berüşde bilýän. Garaz men almalydan ha. Tar saçyny görüpdir, indi şondan geçibilen agany. Gawuny men gawurdym diýip dur ony. Bilýän, oň şu suratynda şu zatlar habardar bolmaly. Allah hemje towfik bersin. Nişada görä mustahab bas namaz istihara. Näçe boldy? 2 rekat nefil namaz okyp, işiň Hudaý Taala salmaklyk şu kadar näme şu bir hewrem bir gerekli zat ýani. Hudaýa dogaňa agram berseň, ola bela ýandyr, eşitýäňmi? Sonra başyňa bela bolýar. Bir men ýolun halýan okaýarkam, Şonda bir jawan oglanyň biri geldi. Osam men şeýle şeýle öz familiýam birini aljak bolup ýan diýdi. Hom şo diýdi, näme bolsa sakga şonda. Men diýdim, istihara oky diýdim. Istihara oky diýdim. Bolýa näsire okym bolý, ada iki rekat, bir sapar, nahaýt ýedi tarap. Bir gitdi osam soňra. O soňram öýlendi dembi. Öýlenipdim başdan bela-da boldy bi. O sen nätdiň muny diýdim men. Nätjek boldy bu jur gelmeýär sen işiň Hudaýa salsaň şuň ýeri teleke bolmaly däl-ä. Aý ola ahun näde diýdi. Men diýdi o wagt men molladym elbetde ahun näde diýen aga. Ony mollama menä dogrusy diýdi alty aýlap isgar okyp gezdim diýdi. Ýa Allah şuny haýyr bolsa urtla şer bolsa saw. Bolan ak bu-da diýýär. Ýa Allah haýyr bolsa urtla şer bolsa saw. Bolan ak diýýär. Men ne alty aý okaýan diýdim. Haý ýeter okym ol bolmany ölçekler ýok. Ahyry ýa Allah ne bolsa ber diýdim diýýär. Haýyrda bolsa ber, şerde bolsa ber diýipdir. Daýyň gelip dur diýýär, agsaklap al gapymdan gelýän adam däldir diýýär. Ýegen seň toýuny tutjak diýip diýýär. Şark-şurk toý tutdular diýýär, gelini ala basgy, muny dogruly dekmeşmi, käsemi, döwlen zatly känelli arada bilýäňmi? Şoparym etmeli däl diýende, ýa Allah näme bolsa ber diýseň, Hudaý beraýýar, onuň yzyna näme etýär, yzyna başyňa näme etýär? Şer bolup düşýär bilýäňmi? Şo zatlara habardar bolmaly. Şoň Hudaý Taala ýaňky aýtşymyz da takdiri to desaýy tedbiri to. Seň tedbiriňe görä, seň amalyňa görä Hudaý Taala näme diýýär? Seňkini çyzýar, bolmaly etýär, bolmaly etýär. Şo suratynda şi amallarymyzda, etjek işlerimizde, tutjak işlerimizde, gitjek ýerlerimizde näme etmeli? Istihara etmeli. Bir noktada ýadyma düşdi. Käwagt bir istihara okymana wagt ýok. Ha palanyň maly bar diýip durlar, bilýäňmi? Palanyda sen işiň matur almamyşdyk, palanyda matur bar diýip durlar. Falanyda falan bar diýip durlar. Indi istihara okymana wagt ýok. Dehret ýok, ha barýan, ädik bilen barýan. Näme etmeli? Iki kelime. Allahumma khirli we ihtarli. Ýa Allah maňa ygtyýar et, maňa golçyn et. Arabysyny bilmeýän, ýa Allah haýyr bolsa ugrukdyr, şer bolsa saw diý-de git şoňa garşy. Ýa Allah men niýetim halal gazanmak, ýa Allah şu maňa mamla haýyr bolsa ugrukdyr ýa Allah. Şer bolsa saw. Kim bilýär muny? Allah Tagala bilýär-de. Sen hemsaýaň sygyr bolsaň, o lokan taksi telefony ýalak. 25 kilo süýt berýär. Tanasy ýylyda da adam tana dogurupdy. Hop sen şuny özüň öz aklyňa çadaňa alsaň şaý ertir ölsün. Bilip bolmaýar ony. Şaý ertir süýdi gat bolsun. Indiki ýyl gysyr çyksyn, şeýle dälmi? Kim bilýär? Allah Jelle Jelaluhu bilýär. Onuň üçin işimizi Hudaýa salyp gitsek bar ahym. Dünýä ahyretimiz abat bolar. We-de şu diniň tälimi şi, dünýäň hakynda. Şeými? Ýani şu din, din diýlende din fakat ahyretiň gürrüňi däl. Ahyrete netijesi muň. O dünýä diniň netijesiniň netijesi. Diniň nagt netijesi şu dünýede. Sen Allah şu dünýede muvaffak etjek men diýipdir. Allah Teala Kurany üçin dünýäňi berjek diýipdir. Soňam ahyret diýipdir. Pygamberimiz bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsaň, oça dünýäni aýdypdyr şo. Dünýäň daraň dilinden çykýaň diýipdir. Soňram gabyr diýipdir, soňram manahym syrat köpür diýipdir, soňram name-amal diýipdir, bilýäňmi? Onsoň şu taýdan, ýagny biz eger şu dünýede-de hoş ýaşajak bolsak ki bize hoşluk gerek, şuňa ýekeje bir ýol näme? Allah Tagalanyň dinine görä ýaşamaklyk. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.